Türkmenistanda eskerlere goşun almak we gulluk möhletini tamamlanan eskerleri öýlerine uğratmak işi dowam edýär. Bu aralykda goşundaky korrupsiýa barada habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşriniň habaryna görä, goşun möhletini tamamlanan eskerleriň öýlerine goý berilmegi etli maliýet çykdyjylaryny göz öňünde tutýar. Eskerler harby bölümi terk etmezden ozal harby eşiklerini, şol sanda içki geyimlerini ýygyna gaýtarmaly we egin eşik hemde harasaçylyk enjamlary üçin 270 manat tölemeli diýip Türkmenistanyň kronikasy habar berýär. Neşriň maglumatyna görä, bu mokdardaky pul etkerleriň gulluk döwründe ýerine ýetiren işine we harby derejesine görä olara aýda 90-dan 100 manata çenli tölenmeli puldan saklanyp alınmaly. Galan pullar olaryň bank hasabyna geçirilmeli. Eskeriň hasaby bolmasa, hagdaran pul onuň enatasynyň hasabyna uğradylmaly. Türkmenistanyň kronikasy harby bölümiň komandirine 1000 manat para berip enatalaryň öz ogluny harby zapata goýbermek we harby gulluga çagyrylmak baradaky kanunyň metbuatda çap edilmeginiň ertesi öýlerine ekidilip bilinýändigini habar berýär we bolmasa eskeriň harby bölümde ýene-de 1,5-2 ay taklanyp bilýändigini ýazýar. Şeýle-de neşir daşugdaky harby bölümde gulluk eden bir ýigide talgylanyp resmi däl ýagdaýda eskerleriň däp boýunça nowatçy we garagul gözekçilik nokadyna adından 200 manat möçberde sowgat bermelidigini ýazýar. Türkmenistanda harby gulluga çagyryş ýylda 2 ýadak 1 aprelden 30-njy ýyla çenli we 1 oktýabrdan 31 dekabra çenli geçirilýär. Çeşmelere görä Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň buyrugy esasynda 2 ýyllyk harby gullugyň möhletiniň gutarýan senesi eskeriň gullugy başlan ilkinji gününden hasaplanýar. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde gulluk möhleti 2 ýyldan ibarat. Iýun aýynyň başynda Türkmenistanyň gün ortasyndaky Serhet goşunlarynda gulluk eden onlarça eskeriň möhletiniň gutaran wagtynda öýlerine gaýdyp bilmänligi belli boldy. Azatlyk radiosy bilen adynyň efirde tutulmazlygy şertde gürleşen birnäçe eskeriň enatasynyň sözlerine görä yerli resmiler eskerleriň öýlerine goý berilmeginiň uzaga çekmegini harby häkimetleriň demir ýol ulaglaryny wagtynda üçin etmänligi bilen baglanşdyrypdyrlar. 24 martda prezident Serdar Berdimuhamedowyň gol çeken kararynda gulluk möhletini dolan harby gullukçylar 2022-nji ýylyň aprel we iýun aralygynda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden beýleki goşunlarynyň we harby edaralarynyň harby gullukdan boşatmalydygy aýdylypdy. Harby gulluk möhletini tamamlanan etkerleriň öýlerine goý berilmeginiň ýyda çekilmegi öňüm bolupdy. 2020-nji ýylyň güzünde etkerleriň gullukdan boşadylmak möhletiniň giýjak almagy korrupsiýa bilen bagly bolandygy habar berilipdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary şonda goşun gullugyny gutaryp gelen birnäçe etkerlere talgylanyp, harby bölümlerdäki komandirleriň etkerleri wagtynda öýlerine goý bermek üçin para alýandyklaryny habar berdiler. Käbir ýagdaýlarda para bermekden boyun gaçyran etkerlere möhletden birnäçe ay geç, ýagny ýanwar aýynda öýlerine gitmäge ruhsat beriljekdigi doýdurylypdy. Habarçylar şonda Hahal vilayatynyň Göktepe şäheriniň we Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň harby bölümlerinde gulluk eden birnäçe ýigit bilen söhbetdeş bolup, soralyan paranyň mukdarynyň 1000-den 3000 manata çenli, ýagny Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursy boýunça $285 dan $2850 aralygyna ýetýänligini habar beripdi.